Salam. Atabatan TV YouTube kanalının Atabatan haberler gepleşemeden mehriban tamaşaçıları. Hormatly tamaşaçılarımız, talipliğe dalaşgar yaş Türkmen oğlan gıyver üçün möhüm mevsim bolan avgust ayına esasy gyzyklandyran sowalların biri hem uçar gatnawlary bolup durýar. Bu döwürde Türkiye Respublikasy hemde Russiya Federatsiýasynyň Türkmenistanaky ilçihanalary talip vizasyny resmileşdirmek işlerini alyp barýandygy hemmemize ma'lumdyr. Ine şu döwürde bir tarapdan talip viza resminamasyny resmileşdirýän ýaşlar, beýleki bir tarapdan uçar peteklerini satyn almak üçin hem gyzyklanýar. Soňky aýlarda Türkmenistanyň Türkiýe boýunça ýüreti uçar gatnawlaryny ýygjamlaşdyran Türkmenistan aviakompaniýasy şu İstanbul uğru boýunça ýene-de bir ýüreti gatnawny amala aşyrdy. Türkmenistan aviakompaniýasynyň Türkiýe uğurly ýüreti gatnawy amala aşyrylyp, ondan türkmen talip dalaşgarlary peýdalandy. Şol gatnaw bilen köp sany türkmen raýatlary watanmyzda dolanyp geldiler. Mehriban tamaşaçylarymyz, öňümüzdäki günlerde ýene-de bir näçe ýüreti uçar gatnawlarynyň amala aşyrylmagy göz öňüne tutulýar. Bu gatnawlar barada habarlar hem ýygydarly ýetirip durar. Sentýabr aýynda hem Türkmenistan aviakompaniýasynyň we Türk Hava ýolları aviakompaniýasynyň ýüreti uçar gatnawynyň has artmagyna garaşylýar. Bu gatnawlardan peýdalanmak mümkinçiligine eýe bolan türkmen ýaş oglan gyýbary Türkiýanyň ýokaryky mekdeplerine bilim almak üçin resminamalaryň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezine ýurtup bilerler. Şeýle hem Türkmenistanyň bilim ministrliginiň diplomy tasdik edilýän ýokaryky mekdepleriniň sanawyna girýän Türkiýanyň ýokaryky mekdeplerine bilim almak isleýän türkmen ýaşlaryna bu universitetleriň ygtyýarly vekili bolan Atabatan danışmanlyk kampaniýasyna ýüz tutup, resminamalaryň terjimesi we wagtlaryny ýaşamak üçin ruhsatnama barada dolu maglumat alyp bilerler. Mehriban tamaşaçylarymyz, şunuň bilen habarymyzy jemläp, kanalymyza agza bolmak we jaňjagy düwmesine basmagy ýene bir gezek ýatladýarys. Indiki gepleşiklerimizde duşýança hoş, sag bolun.